Filmlerde ençeme mahşuklaryň keşfini döredündüğüne garamazdan Mithun Chakraborty görüldüli maşgala adam boldy. Maşgalanyň ajaýyp başlygyny hökmünde spy erkek adamyň keşfi diňe bir gezek kiçijik döwük berdi. Bu dawa jenjeliň sebäbi ýyldyzyň ýaş aktrisa Shrideva bolan höwesi. Emma metbugatda öjükdiriji maktalalary garamazdan bu romantika disko tansçynyň maşgalasyny ýok etmedi. Häzirki wagtda Mithun Chakrabortynyň 3 çeşmesi Berknikada bolup, durmuşynyň esasy boýçunjy çağalarynyň üstünlikleridir. 1995-nji ýylda Filmfare jurnaly tomoşaçylaryň ses bermeginde Mithun Chakraborty iň özüne çekiji mahşuk aktýory diýip adlandyryldy. 1999-njy ýylda iň köp baş rolda oýnan artist hökmünde Guinness Rekordlar kitabyna girdi.